ýyllar bolsun, söwdaňyz bolsun, öz ýüregiňe görä bolýar hemme zat. Şolar ýaly. Meňem bu çame sen beýmeleriň bezäkdi. Köp sağ olsun aýtmak isleýär. Elbette. Feridin Amalia. Bizim ihwanna mesela merdin tavsiye ettiler. Ot meni bir teklif var. İlki başında bir o medeni in hit aydımlarda bir night bersen. Pelwan şumat ýan ýakyna täzäýdim çykardym o dönýänmişimdi. Elbette. Ýylgylamyzyň söýgüsine baglandy. Başına. Aýdym bilen başlaýar. Bayağı gitti onda. Salam ince. Hemmemiz bileceğiz.